Paytaxtdan soň Türkmenistanyň vilayatlarynda koronawirusa garşy waksina edilip başlandy. Adatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylary ýurdun gündogur sebitindäki hassahanalarda lokmançylyk işgärlerine waksina edilip başlandygyny habar berýärler. Gararsyz habar serişdeleri daşygyzda muallimleriň koronawirusa garşy waksina almagy taýýarlanýandygyny aýdýarlar. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, Türkmenawatda şäher hassahanalarda saglyk işgärleri waksinany 10-njy martda alyp başladylar. Köpügürli klinikanyň ýokynç keseller hastahananyň şäher hastahanasynyň we tiz kömek gullugynyň işgärlerine tanjym edilýär. Poliklinika işgärleriniň arasynda waksina entek başlanmandyr. Tanjymdan öň medisina işgärleriniň saglyk barlyklary geçirilýär. Olaryň gan basyşy, temperaturasy we gany barlanýar. Tanjymyň ilkinji dozasy edilip, ikincisi 21 günden ediler. Waksina alanlara şahatnama beriler diýip habarçylarymyz aýdýarlar. Ýatlasak, Liwap vilayatynda vaksinasiýa üçin töwekkülçilik toporunyň sanawlary ýanwar aýynda düzülipdi we oňa saglyk işgärleri hem mugallimler girdilipdi. Türkmenawatdaky habarçylarymyzyň yerli saglygy saklaýaş edaralaryndaky şeşmelere salgylanyp aýtmagyna görä, COVID-19-a garşy vaksinasiýa üçin bu ýerde Hytaýda öndürilen waksina ulanylýar. Adatlyk radiosu Türkmenistanyň saglygy saklaýaş ministrliginden resmi taýdan maglumat almagy synanýar. Şu wagt Aşgabatdaky habarçymyz Hytaý waksinasynyň paýtagtda hem ulanylýanlygyny, hususan da travmatologiýa keselhanasynda lokmanlara Hytaý waksinasynyň edilenligini habar berdi. 6-njy martda Hytaý telewizniýasy koronawirusa garşy Hytaý waksinasynyň birinji toporunyň Türkmenistana iýerilenligini habar berdi. Türkmen medeniýeti Hytaýdan koronawirusa garşy sanjymlaryň ýurda getirilenligi barada habar bermedi. Ýanwar aýynda Türkmenistan bir wada 2 sany rus waksinasyny hasaba aldy we bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän daşary ýurt vaksinalaryny hem dermanlaryny öwrenmek hem hasaba almak planlaryny eglan edipdi. Adatlyň habarçylaryna we çeşmelerine görä häzirki wagtda rus vaksinalary Liwap vilayatynda ulanylmaýar. Bu aralykda Türkmen News gararsyz neşri Türkmenistanyň vilayatlarynda mugallimlere COVID-19-a garşy vaksinany etmäge taýýarlygyny görülýändigini habar berdi. Daşoğuz vilayatynda mugallimlere 15-nji martda aýyň ahirine çenli waksina ediler diýip neşir bu döwrüň okuwçylaryň 21-nji martdan 1-nji aprele çene dowam edýän bahar diň jalyşyna gawat gelýänligini belleýär. Şeýle-de Türkmen News mugallimlere sanjym etmek üçin Hytaý waksinasynyň ulanyljakdygyny habar berýär. Türkmenistanda vaksinasiýa fevral aýynda paýtagtdan başlanypdy. Ilkinji nowatda medisina işgärlerine, polisiýa işgärlerine, kanun goraýjy daralaryň işgärlerine, jemgyýetçilik transportynyň ulaq sürüjilerine we köp sanly adam bilen ara gatnaşyk saklaýan döwlet işgärlerine waksina edildi. Ýurt häkimetleri we döwlet habar beriş serişdeleri vaksinasiýanyň gidişi barada habar bermedi. 10-njy martda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby lokmançylyk gullugyna salgylanyp, harbiýlaryň 3%-na koronawirusa garşy waksina edilenligini habar berdi. Neşriň habaryna görä, goşunyň harby ýolbaşçylary, ministrligiň işgärleri, paýtagtda we onuň töwereginde ýerleşýän harby bölümleriň ofisiýerleri waksina alypdyr. Eskerlere waksina entek edilmändir. Türkmenistanyň saglygy saklaýaş ministrliginiň resmi web sahypasynda diňe Orsiýetiň Sputnik V waksinasynyň hasaba alynanlygy barada resmi maglumat berilýär. Şeýle hem saglygy berkitmek üçin maska giymek we 2 metrlik aralygy saklamak ýaly maslahatlar berilýär. Türkmenistanda koronavirus keseli resmi taýdan hasaba alynmady. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, şunlar satuwda medisina maskalary bar, ýöne bahasy ýokurlanýar. Häzirki wagtda döwlet dermanhanalarynda öň 1 manada satylan maskalar 1,5 we 2 manada satylýar. Dermanhanalaryň işgärleri maskalaryň gymmatlamagyny önümiň hiliniň gowulaşmagy bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Şol wagtyň özünde de Oğuzhan köçesinde ýerleşýän Saparmurat Niýazow adyndaky keselhanada saglyk işgärleri maskasyz işleýärler, sebäbi hemmelerine eýem koronawirusa garşy sanjym edildi diýip Aşgabatdaky habarçymyz 10-njy martda habar berdi.